Bir istoriýa aýdyp bereymi? Ýaňy bir beçe bilen tanyşdym. Ukrainly. I stroýkada işledi bu arada. We istoriýasyny soradym da, hekaýasyny. Üýtgeşik bir zady bar. Istoriýasy bar dostlar. Sizleriň hem может köpüňizi bu istoriýa aýdynladady. Aýdynladady şu konuda. To что bizler bir zada baglanamyz. Şo beçeýem aytişnik professionalny okaýan zat eden ýedi ýylyny beren şo işe. Ýaşy men bilen deň. We hazir stroýkada işläp ýörýän. Soradym da, men özüm istedim dedi şony. Men özüm aýryldym. Da gelip hazir stroýkada işläp otur usta. Ýagşy pulam alady da, ama bianky işinde wapşe köp işleýär eken. Wapşe köp pul gazanýar eken. Prosto depressiýa giredi. Şu oturmakdan, hereketsizlik, hereket etmeýän işden özi osознанно taşlaýdy şu işi. Geledi stroýkaya. Näme üçin? Bu ýerde hereket bar, bu ýerde insanlar bar. Insanlar bilen iç-içe bolmak istedi. Daže şu toz topragy hem göze alady. Bor, stroýkada bolady ýa o zat. I adam şu işden azy keýf aladyr. Düşünebileseňmi? A köpüsi müşderi aýtişnik bolmak üçin. We aýtişnik bolman wagtynda hem özüni ýedi, özüni gemiredi. Şoňa baryp bilmedi. Söteki miçtasy ulaşmady dep. Amma işde oturan diýelim ki stroýkada, stroýkany ýigrenedi, nefret ededi. Indi men getiripman muny dostlar. Aýdamana bizler kellemizde olur olmaz zatlar çyzamyz özümiz, öz özümize. Kurallar goýamyz. Ýa-da etrafymyzdaki, çevremizdeki adamlar, eneň, ataň, garyndaşlaryň, ýakyn dostuň, bile iş, işdeşiň ýa-da bile bir klasdaşyň bolup bilerdi. Kim istese olsun. Saňa şo aýdady, sen dopustim diýelim ki sen ileride doktor bolmaly. I sen şony özüňe peçatlysan. I soň şo bolmagan wagtyňda i özüňi soň bagtsyz miçtaňa ýetip bilmeýän bir ýetersiz birisi göresen. Halbuki gerek ýok onda görmek. Ýani dostlar men sizlere bir zat aýtsam sizler haýran galarsylar ama aýtmaly bolady muny. Bu ýaşaýşy oýun olarak düşünip görseň, bizler hem şu oýnuň içinde personaž. Gerçekte ýeňil bolat soň ýaşamak. Näme üçin ýa-da sen oýunda personažyňy ütkede bileseň. Geçmeýän leweliňi, geçmeýän e, zadyňy barla göresen sürekli barlap göresen, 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 ahyry soň öwrenesen geçip bilmeýän ýeriňi da soň geçesen. Durmuşymyzam şoňky tek. Prosto öz kellämizde geçip bilmeýän ýerimizde öz özümizi basamyz ýa-da ýani öz özümizi ezip başlamyz. A gel gelelim hazir indi imенно şu politikadaki politika işini alyp baryp oturan beçeleriň e, zadyna kaderine gelenimizde O istese ederdi, istese etmedi. Çünki bu işi hemme kimem şu lüboý özüne seçen işinde bir, bir ýere varmalyny, yani bir ýere bararman diýip düşünedi. Ama var şunakan e, işler, которые realno şu işe girişdiň mi ölüm ölüm bilen burun buruna bolup bilesen. Ýa-da türme. Türmeye gitseň to же самое лучше öleniň ýagşy meniň pikirimçe leçin türmede ömür boýy ýatan ýatandan. We bize şo öz edip oturan işimize özümizi baglymyz. We şo işiň kölesi bolup galamyz. Rab bolamyz priki. Az esasynda gerek ýok ki. Esasynda taşlap başga işem edip bilesen. Edip bilemiz. Ama şonuň nime üçindir edimiz. Bu ýa biziň kellemizde. Kellemizin içindedir. A kellemizin içindeki bilen kandak e, baş, et, baş etmeli ve o fikirler, o zatları, o sesi kandak durdurmaly. Bunu durdurmanın bir tek yolu var dostlar. Осознанность yani diyelim ki kötü bir pikire gittin ya da kötü bir pikir geldi. Seni korkuzan, seni titreden daşy. Şo wagty eliňi çimitle, eliňi agyryt, janyňy agyryt. Şo wagt seniň dikkatyň o ýanky pikirden bolmady agyryňa geledi. Şoň şo agyryk, agyryk gidenden soň ýene şo fikir gelse ýene et. Ve bil ki sen oturan ýeriňde o problema ýok. O problema seniň kelleňde. O kelleňdeki gelen korku. Korku duýgusy. A sen korku duýgusyna yani boýun egmeýebilirsiň. Ama şonuň kölesi boldugyňda şonuň şo getiren kartinasy изображениесі именно şo korkunyň seni daha beter bagtly ýerine bagtyň tersi yani seni mutsuz yani hmm, bagtsyz ededi. Ve sen bütün günüňi şo pikire beresen, şonuň razmyşleniýasy bilen, şonuň düşünjesi, şonu kelleňde aýlap ýüräniň üçin ve bütün karşyňdaky işiňdäki adamlar, problemalar iki katy problema öwrüledi. Iki katy razdražat ededi seni. Sen tetikledi siniriňi. Nerwny sistemaň çalkalan şo wagt. E şonuň üstünden sen problema ýene ekstra problema döredesen özüňe. Çünki kaçan sen o sostoýaniýede, o haldeýken, ýani o razdražonny wagtyňda hiç kim sana ýakmady şo wagt. Ne beçeňem bolsun, ne hatynyň bolsun, ne eneň, ne ataň. Çünki sen imенно şo razdražonny ýagdaýda bolanyň üçin. A şo razdražonny ýagdaýdan aýrylmak üçin şo seniň kelleňe gelen korkudan aýrylmaly sen. A şo korku seni tuttugy süreje sen ondan aýrylyp bilmeýsen ki. Onuňam aýrylma metody men her wideomda aýdaman, aýdaman, aýdaman we bir gün birisi edip bir gün şoňa ýeten wagtynda bilemen ki soň spasibasyny açany bilemen. Meditasiýa ya da namaz kylyňlar. Ama şony kylan wagtyňda hem şony eden wagtyň kelleňe şo pikir geledi ya. Şo pikiri gelen wagtyňda şony asaznamat etmeli. Yani şony bilinçlemeli, bilmeli, kabul etmeli. Ha geldi, owa. Indi etme, indi nimiş edemiz? Indi bunu iberemiz. Öz yoluna geldiği gibi gitsin. O korku geldi, özünün kötü senaryo pikirleri bilen geldi. Şu gelişi bilen iberesen. O ibermeni kan etmeli. Yankı meditasyaya giresen, özüňe aýdasan, tuştu men bu korku geldi, owa. No, bu, bu korku neobоснованно. Bolup bile diýen zat ýok bunda. Bu korkunyň tekinde. Bolmady bu. Diýsen özüňe ýaşaberesen ýene. E bolmady şu. A kaçan sen şonu bolad dep inansaň şo korkuya da şonu her gün karaşyp dursaň erten şo bolabam bola diýem şo. Neden? Niýete bagladyň, kabullendiň şo korkuya, razy bolduň. I Huda seniň e, negatiwny желанияňy gerçekleştirdi. Temany biraz karıştırdım ama başta beçeniň e, zaten şoňa geledi. Şo beçe şo işinde mutsuz eken. Şo IT işinde. Hoç arkaýyn, swobodny, çotki, ýagşy pully iş bolsa hem şo şo iş şonuň e, iç huzuryny, pakoýyny bermepdi. Pakoýyny beren iş bu boldugy üçin hazır börde ýürepdi. Pikir edip gör. Ama kaptaldan karasaň çöktü görünedi. Ay öň ay kişinikdi. Ene çöktü de stroykaya geldi. Kaptaldaki salak sulak tiplerin düşüncesi bu. Ama o beçenin özüne soranında durum bambaşka dostlar. Bu hakkında bir pikirlenmeyiz istemen. Okey. Hadi. Ha bu arada podpisаться ediňler be. Like koyuňlar hoşmu? Şunakan interesli temalar sizler ayda ayda beremem. Потихонечку. Asta asta. Okey. Давай.